1 fevrala Arkada şehrine Türkmenistan'ın prezidentinin ahal-teki atçılık toplumının Qalqınış Milli Atüsüneki oyunlar toparının Manaka'nın Monte Carlo şehrine geçirilen 47. Halkara Çarık Sunğutu Festivalina baş bayrağı ve beyleki yürütü bayraklara münasip olmanın hormatına davaralat şehirleri geçirildi. Davara Arkada şehrinin Ağhan binasının ögündeki meydançada badalğalli. Bu yerde yurdumuzun bedeni ve sunuğu işgərlərinin aydın sağda çıkışları yayvanlanırlı. Qalqınış Milli Atüsüneki oyunlar toporunun ağzaları bu yerden Akan ve Avanayfşa yollarının uğru bilen Arkada şehrinin görüqladınaqı dövlet atçılık sırkına uğradılar. Yürüyüşün öňüne ellerine Türkmenistan'ın dövlet baydağı ve Birleşmiş Milletler Uramasının baydağı olan atlılar çekti. Teyde şehirde milli binagarlığın en qowu däpleri şehir guruluşy hemde dizayn boýunça häzirki zaman yürürgüleri sazlaşykly utgaşýa. Beden ýeşlerine bekeşde ahal-teke bedewleriniň keşfiniň ulanylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Yurdumyzyň Çarık Sunğutunyň ösüşinde Qalqınış Milli Atüsüneki oyunlar toporuna uly orun değişidir. Bu topor 2007-nji ýylda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň tagallasy bilen döredildi. Qalqınış Milli Atüsüneki oyunlar toporunyň agzalaryny Arkada şäheriniň görüqladynaky döwlet atçylyk çarkynyň öňündäki meýdançyda il sylykly ýaşullar, halipe atşynaslar garşalylar hemde gazanan uly üstünlikleri bilen gutladylar. Görüqladynaky döwlet atçylyk çarky hem şäheriň binagarlyk keşfine öz boluşly bedeg berýär. Onuň nar şeklinde gurulan binasy dünýä standartlaryna laýyk gelýän ýürütü enjamlar we tehnologiýalar bilen ötüşen edildi. 1500 tomaşaça niýetlenen döwlet atçylyk çarky gysga wagtyň içinde şäheriň ýaşaýjylarynyň we mehmanlarynyň iň gelim gidimli ýerleriniň birine guruldy. Soňra dawra gatnaşçylary Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň Fransa Respublikasynyň Nice şäheriniň halkara gowa menziline Qalqınış Milli Atüsüneki oyunlar toporunyň agzalary bilen doşugyna aýdan gutlyk sözleri ýeterli. Gahrman Arkadamyz Qalqınç toporunyň agzalaryny ýüzlenip Türkmenistanyň dünýä ýurtlary Şursana Manaka knyazlygy bilen beden hyzmataşy giňer bilen ösürýändigini, milli atçylyk sportuny ösürmek ugruna giň wetşörli ýeşeriň anyp barýanlygyny bellidi. Gahrman Arkadamyz Monte Carlo şäherine geçirilen Halkara Çarık Sunğutu Festivalina Qalqınç Milli Atüsüneki oyunlar toporunyň gatnaşmagynyň Türkmen halkyny deýsen boýsundurýanlygyny, beýleşde bedewlerimiziň ençe asyrlaryň dowamında halkymyzyň ýakyn sardaşy bolmak bilen ýurdumyzyň ösüşleriniň beýanny öwürlendigini aýtdy. Gahrman Arkadamyz Qalqınç toporunyň agzalaryna täze ýylyň halkara parahatçylyk we anaşmak ýylynyň ilkinji aýyna gazanan uly üstünligi beýik ýeňişi bilen tüýsürekden gutlap, olara alparýan ýeşanyň mundan beýlekde uly üstünlikleri arzu etdi. Soňra hormatly prezident Mada Serdar Berdimuhammedow fan ulga markalaly Qalqınış Milli Atüsüneki oyunlar toporuny gutlyk sözü bilen ýüzlendi. Hormatly prezident Mada Serdar Berdimuhammedow Qalqınış Milli Atüsüneki oyunlar toporunyň agzalaryna halkara parahatçylyk we anaşmak ýylynyň ilkinji aýyna Manaka knyazlygynyň Monte Carlo şäherine geçirilen Halkara Çarık Sunğutu Festivalina gazanan uly üstünlikleri, ýagny baş bayragy hemde ýürütü bayraklara münasip bolmak bilen tüýsürekden gutlady. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne garaşdy hemeşilik bir tarap döwletimizi Çarık Sunğutu ýygyderli ösürilýär. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzyň başlangyjy bilen ýurdumyzda Çarık Sunğutu hasam kämilleşdirildi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň Çarık Sunğutynyň gerimini giňeltmek hemde halkara hyzmatdaşlygyny ösürmek ugruna giň möçürli ýeşer anyp barýar diýip döwlet başlygymyza beýledik hemde bu gurda anyp barýan ýeşeriň geljekde de dowam ettiriljekdigini aýtdy. Gahrman Arkadamyzyň başlangyjy bilen döredilen Qalqınç Milli Atüsüneki oyunlar topory ýygyderli ýeňiş gazanyp watanymyzyň awraýyna awraý goşýar. Hormatly prezident Mada Serdar Berdimuhammedow Monte Carlo şäherine geçirilen Halkara Çarık Sunğutu Festivalina Qalqınç Milli Atüsüneki oyunlar toporunyň baş bayragy hemde ýürütü bayraklara münasip bolmagynyň ýurdumyzyň halkara awraýyny belinde götüren şatlykly waka bolandygyny bellep, toporuň agzalaryny uly üstünlik beýik ýeňişi bilen ýene bir gezek tüýsürekden gutlady hemde berkçan salyk alparýan ýeşerine uly üstünlikleri arzu etdi. Dawranyň dowamyna Qalqınç Milli Atüsüneki oyunlar toporuny Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň adyndan 17 000 euro möçürine pul sowgady goşurly. Soňra hormatly prezident Mada Serdar Berdimuhammedowyň adyndan topara 3 million manat möçürine pul sowgady goşurly. Şeýlede dawranyň dowamyna toparyň agzalary şeýle iri halkara derejesine geçirilýän ýarşlara gatnaşyp Türkmen milli çarık sunğatyny dünýä ýüzüne ýaymagy we dörejelikli işemäge döredilýän şertler hemde özleriniň zähmetine berilen ýokary
bakı üçün qahraman arkadamda we hormatly prezident bada tüýsürekden hoşçalyklaryny beýan edip, özleri hakynda edilýän aladalaryň olary hasam netijeli zähmet çekmegi we ajaýyp ahyltyky bedewlerimiziň şöhretini mundan beýlekde dünýä ýaýmak işini münasip goşun goşmaga ruhlanyrýanlygyny beýlediler. Şeýlede dawaranyň dowamyny galkynyş milli atüsünek oýunlar toparyny Türkmenistanyň matmuladynaky ýaşar uramasynyň merkezi geňeş tarapyndan Awada Milli Syýahatçylyk Sowlugynaky daýanç tagaldaş merkezine 10 günlük daýançalys ýollanma sport egineşikler toplumy hemde döwre we tehnologiýalar özüni jemleýän enjamlar toplumy we ajaýyp türkmen halysy gowşurly. Soňra çerken sahnesine dawara münasibetli galkynyş milli atüsünek oýunlar toparynyň medeniýet we sanat saatlarynyň çykyşlary ýaýwanlanyrly. Şeýlede çyrk tomoşasy görkezildi. Beýişde bedewler ähli döwürlerde de halkymyzyň wepala dosty hemrasy dörçülük ırkymynyň çeşmesi bolup gelipdi we şeýle bolmagyna da galýa. Halkymyzda seyitçilik däpleri nesile geçerlik gelinýe. Bugün beýişde bedewler hormatly prezident bada Serdar Berdimuhammedowyň başçylygynda parahatçylygyň, dörçülügiň ösüş ýoly bilen anamly öňe barýan garaşyda baky bir tarap watanymyzyň aýdyň nyşany gurly. Umumy adam zat gymmatlygyna öwrülen beýişde bedewlerimiz yer ýüzünde bar bolan tohumatlaryň arasynda iň daýbaşlaryň biri hasaplanýar. Wepadarlygy, owadanlygy, ýanamlygy bilen halkymyzyň göz guwançyny, milli boýsunçyny öwrülen beýişde bedewlerimiz köňül boýsunçymyzdyr. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar hormatly prezidentimiziň ýylýurt bähwetli halkara ähmiýetli işleriň ruwaşanýanyny watanymyzyň ähli babata ýokary depkinlerde ösýänligini eşkär etdi.